Salam, hormatly watandaşlar. Şu gün 4 oktyabr hepdeniň 3-nji güni men ýene sizin bilen Murat Gurbanov. Men şu günkü gepleşigimde size Warşawada gidip duran OBSE-niň konferensiýasynyň 3-nji güni barada ýa-ni maglumatlar berjek bolýan, habarlar. Ine şu gün çykyşynyň temasy birinji bilen adam azatlygy, adam ýa-ni azat hereketleri, adamyň azat öz pikirini aýtma boýunça boldy. Düň ine ýadymyzda bolsa, düň saýlawlar boýunça saýlawlar näme geçmeli, açyk we ýa-ni ýygylar geçmeli, ine şu barada gürleşildi. Her çykyşynda, ýa-ni OBSE-de her eden çykyşynda temadan çykmady. Ine dünkü tema saýlawlar boýunça boldy, şunkü tema adamyň azat pikirleri, azat ýa-ni metbuatlar ine şu barada maglumatlar berildi we çykyşlar edildi. OBSE-de ýa-ni alyp barýan moderator bar. Şu moderator çykyş ýa-ni ýygyna alyp barýar, öňünden şert goýýar, 3 minutdan köp çykyş etmeliler we şu çykyşyňdan ýetişmeden 3 minutda oturmaly. Döwletler birinji çykyş edip ýa-ni söz alýarlar, ondan soň biri alyp ýa-ni jemgyýet adamlar çykyş edip öz pikirlerini aýýarlar we bolup geçen adam bozulýan haklar barada gurulýar. Ýa şu gün doğrudan Serdar Kajanipes çykyş etmeli bolýan. Soňky moment biz üýtgetdik, men çykyş etmeli boldum. Şöyle men birinji bilen Türkmen gраждanyň Türkiýadaky görýän kynçylyklary, ýagny deportlagerda we Türkiýanyň içinde bizim watandaşlarymyzyň hakları bozulýar Türk hökümeti tarapyndan. Deportlagerda adwokatlar berilen o. Käbir adamlar 24 saat gaman deport edýärler. Ine käbir adamlaryň deportlagerda içinde ýa-ni şertleri gowdýar. O şertlere adamlar öz nälerini bildirse o ýerde uýarlar we şu meňzeşlary men düşündirdim. Ýa-da Farhat Memankuliýew barada men jikme-jik düşündirdim. Näme bolup geçdi? Näme ýagdaýda Türkiýe şunu ýygnatda maglumatlar gizläpdi we bütün dünýä gurumlaryny men çağırdım Türkiýe baş etmäni we Türkiýany men halkara konwensiýalaryny ýerine ýetirmäni çağırdım. Umman şu barada görünür etdi, oň arasynda biz duruşlar geçirdik. Belgiýa, Fransa we beýleki döwletleriň adam hukuklaryny gorýan gurumlary bilen näme geçirdik? Biz Türkmenistanyň içinde we Türkmenistanyň daşynda ýa-ni Türkiýada bolýan bizim gражданlaryň betbaçylyklaryny aýdyp geçdik. Ýa-da Farhat Memankuliýew boýunça ýagny biz maglumatlar berdik, dosiýe doldurdyk. Biz Türkiýe döwletini jogapkärçiligiне çağırjak bolýar. Şunlukça bize Türkiýe döwleti jogap bermeli. Niýe Farhat Memankuliýew geçirildi? Sebäbi soňky ýypyň uçy şu Türkiýe döwletinde galdy. Indi o ýerdemiş, beýerdemiş bir topar maglumatlar bar ýöne bizde ofisial taýdan, ýagni hatus ýa-da bir wezipelişen adamyň sözü bilen ofisialny ýazgyl sözü ýok bolan soň biz şuny Türkiýeden sormaly bolýar. Häzir Türkiýeden sorap ýygy ederler, Türkiýanyň gysga wagtda şoňa jogap bermeli borçy bar. Egerde Türkiýe şuny bidat eden bolsa ýa Türkmenistana urudan bolsa ýa-da gizläp saklanan bolsa ýa-da kösýän bolsa, onda Türkiýe adamlara garşy hereket edýär diýip, kanunlar bolýar diýip Türkiýany jogapkärçilige çekip bolýar. Egerde Türkmenistana giden bolsa we Türkmenistana şoň ýygy ýeten bolsa, onda ýa-da Türkmenistany jogapkärçilige çekip bolýar. Şoň üçin Farhatyň meselesi bu uly dawa mesele. Muny ýöne goýup bolmaly. Bunu halkara gurumlar ve döwletleriň arasynda indi çözmeli bolup, kim şoň Farhady garşy biýdüňçük eden bolsa, şol jogapkärçilige çağırmaly. Şoň üçin bizim ul şansymyz bar, şol döwletleri, döwlet ýolbaşçylaryny we gurumlaryny, Türkiýe we Türkmenistanyň gurumlaryny jogapkärçilige çağırmaly. Bizim bol şansymyz bar. Biz şonu ýa-ni üstünde işleýär. Gysga diýende şu gün ine saat 10 saatdan bir çelli takminan ýygnak geçdi. Öýlenden soň ýa-ni planýarny zasedaniýalar bolýar. Ýa-ni her döwlet ýa her bir guruma öz ýygnagy geçirýär. Şo ýerde ol gysga ýa-ni köpçülik beýnärde
limit möçörüne adamın aratma geçer ve onu yazılmalı ya da gönüvat bolya onu tapamı diyor. Yine şuraya UBS'de işler gidip dur. Mesela cikmecik düşündürüyen sizin bir düşünceniz olsun UBS neyeme diye neyemçik UBS'de çıkış etmeli. Yani şu rahatları siz iyidirler bize söyleyeyim o zaman çok fazla düşünürsünüz. UBS bu halkara meydança. Şu halkara meydança men yanlışmasam 57 ilteki devletliğe. Onun için Amerika'da var, Avrupa'da var, Türkmenistan'da var, Türkiye'de var. Bu Avrupa'nın indi küçük oğun diýsem bolýar, ýa-ni küçük Birleşen Milletler Gurulmasyny diýsem bolýar. Ýöne Birleşen Milletler Gurulmasyny bütün dünýäge OBS bolsa 57-58 döwletke ýa-ni men ýalňyşmagam mümkin ülkendir. Ine şu döwletlerin arasynda Türkmenistan'ym OBS'nin içinin konvensiýalaryna köp bölügini gol çekdi. Hemmetine däl köp bölügini. Şöyle alaytada adam haklaryny gorumany, adamın adatda boyunca bir topa konvensiýalar bolçakdy. Ýöne gynansak da şonu ýerine ýeterim. Elbetde Gurban we Serdar Berdimuhammedow öz adam haklaryny, öz haklaryny konvensiýaň OBS konvensiýanyň netijesinde ulanýarlar, gorýarlar we gaýtyp bizim haklarymyzy iýip, bizim haklarymyzy ulanýarlar. Şu hakda biz belläp geçdik. Türkmenistanyň ýagdaýyny, Türkmenistanyň ýa-ni statusy Türkmenistanyň döwletiň diktatura sistematyny diňe bilýär. Öňüm döwletler bilýär. Hemme çykyş edýänler belläp geçýär şonu. Biz ine şunu çykyş etmedik bolsak, onda da şol bellenýär. Şonuň üçin men Alawaly Serdarly zamanyň aktivistlerine diýem, Türkmenistanyň ýagdaýy hemme kişi belli. Bizim çykyş edemiz bilen biz Türkmenistanyň nemaskara diýär. Gaýtyp Türkmenistanyň türkmen halkynyň awaýyny aldyrýar. Bir jemgyýet bar. Şuruň beýleki ösen döwletler ýaly öz haklaryny gorýar we öz hökümeti tanqid edýär. Öz hökümeti ýalňyşlyk etse ýa-da diktatorlyk etse ine şu pozitif güç şu hökümeti ýerine goýup ýa-da çalışar ýa-da dünýä möçörüne, dünýäň ötüşi ýoluny şuruň gider diýip bir bizi arzuw döredýär. Ine şonuň üçin biz golýarlar we bizim bilen işleşýärler. Diktatorun hökümeti ýagny Seyli Beyliýew diýdi we Nemen Pasoly ýa-ni İçhanyň başlygy Awstriýanyň şolum ýerliğine onda şunda bir 3-4 tane imkanyşlar we aýdyp berýär. Biz olary tutulýandyk. Gerçekden başlap biz olary tutjak bolar we sonra ýere çekjek bolar. Nähip bolsa. Mumman şolardan biz sorasyny berýär. Olar näme bolsa diktatorun ýa-ni tarapyndan diktator prezentowany edýär. Bizim diktator berjek sorawamyzy biz olar berip bilerdik. Men ýene bir gezek Türk hökümetine ýatladyk media men aýratyn çykyşym bar. Şu günde Türk hökümeti hemme alyp barýan turan birleşik boýunça ýalan syýasaty ýüz açyldy. Türk hökümetiniň ýolbaşçylary türkmen diktatorlaryny işläp türkmenleri ýagny deportasiýa edýärler. Ol deportasiýa etmek haklar bar. O hakda gurum ýok. Ýöne deportasiýa etmek we deportasiýa etmek we. Türkmen građanyň haklaryny bozman deportasiýa etmek bilen ýöne maliýa ýygnap uğrat goýbermek ol başga. Şonuň üçin şu zatlaryň hemmesi edil türkmen hökümetiniň islegleri we şonu Türk hökümeti ýerine ýetirýär. İki hökümetler işleşýär. Diňe şertnamalaryň üstünlerle we ýa-ni pul alyş çalışmaları var. Ýa-ni türkmen hökümeti hem ýerde pul төлýär. Zat görýär. Hem ýerde. Ýa-ni o ona zat görýär. O birisi hemme ýerde diňe zat bilen aglaryny ýapýar adamlar. Ine biz şonuň üçin çykyş edip şu zatga berilen adamy gürleme ýaly gaýtyp şol meseleleri çykaryp siýasat meydançyda, halkara siýasat meydançyda türkmen halkynyň sesi diýip bir ýagdaýlar aýdyp Türkmenistanyň içindäki adamyň, daşyndaky adamyň haklaryny gorýar. Ine tapagy. Indi men size ýene bir daha aýtjak bolýan 27 oktyabr boýunça. Hormatly watandaşlar, Türkmenistanyň içindäki we daşyndaky ýaşaýan adamlar. 27 oktyabr biz garaşlyk gün, bizim garaşlyk günümüz. Biz hökümet uğratda egerde watan
bize gerek bolsa, egerde biz döwlet boljak bolsak, egerde biz azat boljak bolsak, egerde biz halk boljak bolsak, egerde biz güýçli halk jemgyýet, ösen jemgyýet halk boljak bolsak, biz korrupsiýalara, banditlara garaman 20-nji oktýabrda köçe çykmaly. Bezenip saat 10'na iyiden bezenip çağırcıklarımızı alıp köçe çıkıp şariklar, baydaklar alıp bizim bağırdığımız biz şu bayramı bildiğimiz bizim Türkmen cemiyeti özü şu kararı geldi ve özü hükümetten daşarı. Hükümet ne yapsa bize ağlasa da biz unutman bayramımızı bildiğimiz öne çıksamız o olurdu. Öne çıkanlarda hiç hili yani konstitusiýany bolan gaýtyp konstitusiýany we döwleti berkilýär. Sebebi 20 sentýabrda Garaşlyk güni diňe diktator belýär. Onu bütün dünya görkezmek üçin ine Garaşlyk Türkmenistanyň diýip, yani bütün dünýäni alýar. 27 oktýabrda bizim halkymyz bellemeli Garaşlygy. Hakyky, yani Garaşlyk güni Türkmenistanyň Garaşlygy alınan güni, şoň üçin biz şoňy bilýärmiz. Şoňy kyn görmän dosýalaryňyz bilen, doğun arnaşlarınız bilen, goňşularyňyz bilen ardy berje bolup, köçe çıkıp, gülüşüp, nähili kyn ýagdaý bolsa da özüňiziň ýa-da bayramçylyk bilýärinizi görkezmeli. Ine sizden haýyş eden egerde ýa-da polis zombiler, emhemet terroristler gelip size giyinmeyi, daşa çıkman, köçe çıkman diýse, onu konstitusiýany ýatdyryň. Konstitusiýanyň 3-nji bölüminde aýdylýar. Türkmen hükümetinin yeketek göz bakçısı halktır. En yokurku organ Türkmenistan'ın içinde halktır. Yine şu söz, halkın vekilleri 27. oktyabrda çıkmağına ve polis ve emhime gelse gün biz sizin göz bakçıyınızdır, biz size seyredyendir, siz kanun bolýaňyz, siz biz cevaplarsa çek bilýär diýip aýtsaňyz, olar mümkin siz eşitmeler ýöne dururlar. Sebebi egerde kelleňiz arsa gün adyny familiýasyny alyp prokuratura araýar. Men 20 oktyabrda, men 27 oktyabrda köçe çykyp Garaşlyk bayram beliljek bolum, ine maňa polis, emhime işgärleri ruhsat berenok, ine şular kanunlar bolup, meniň Garaşlyk Türkmenistan Garaşlyk güni bellemäni mümkinçilikler dörenok diýip üstüne araýar. Bular meniň zatky bular meni ýagny kanun bolýar diýip ýazsaňyz, ine olara garşy çägler görürler. Ne şeydik biz öz nägeliklerini kanun esasında gorap biler. Men şoňa sizi çağırýan. Ýene bir aýtjakladym. Ertir 5 oktýabr saat 15:00'da Warşawada Türk ilçihanatynyň öňünde bir miting geçýär. Şo mitingde birinji bilen bir Türkmenistanyň siýasat tarapdan tutsak edilenler, Türkiýede bizim Türkmen gardanlarynyň kanunlar bolýanyny deport lagerda ýa-da köçede tutup kimle bolsa da deport edýän ýa-ni hökümeti, Türkiýe hökümetine öz nägeliklerini bildirer we olary tanqid eder. Ol ýerde biz interwýular berer, açyk efir eder we bütün dünýä ýaktylandyrar. Ýadyňyzda bolsa biz Washingtona baranda şo ýerde Türk ilçihanatynyň wekili gelip bize çay hödürledi, ýa-ni gelin oturup beýtmän. Washington'da Türkmen baydağı bizim Türk baydağına karşı çıkarman, gayrat edin, problemanı olsa çözer deyip yine böyle ağırladılar. Şimdi biz hükümet suratda birinci gerek ınılmalı. O vedipeni oğlum, vedipeni adam, adı yigit. Yigit diýilen ilçihananın bir yolbaşçysı mı ya şoň vekili mi? Ýöne bir ilçihanada bir vedipede işleyen eken. Yine şu yigit bize hiç hili cevap verilmedi. Biz garaşlyk jogaba, e-mailden garaşlyk, telefondan garaşlyk, hiç cevap vermedi. Şoň üçin bizim bütün dünýäde Türk hökümeti cevap verinçe administrativna tarapdan, ýagny spesdaklatçyklar, onu hemmelerinin tarapından başlar eder ve bütün ýa-ni adam hukuklaryny goraýan gurumlaryň üstünden başlar eder ve protestler eder. Biz Türkiýanyň hakyky ýüzüni görkezler. Näme Türk hökümeti Türkmen gardanlaryna beýle garaýar, näme olaryň kanunlaryny bolýar, hawa deport edip bilersiň sen, ýa-ni adamlaryň gülüşýän, düşündirýän adwokatyna mümkinçilik berýän, deport lagera goýýan, o ýerde şert ödýän, naharyny suwuny berýän we adam gitmeli bolsa gününi belläp,
yani iyi berýär. Aktivistler näçip iyi berýär, näçip adwokatlar bermek, näçip yani Türkmen grajdanlaryna garşy kanunlar bozulýar. Esas kanunlar bozulýan grajdanlar Türkmen grajdanlar. Şolara garşy Türkiýe kanunlar bozulýar. Halkara konwensiýa bozulýar. Beýleki milliklere bozan okku. Näçip Juma tapary oğurlap iyi berdiler yani Özbekistana 17 yıl basıldı. Näçip Farhat Meymankuliýew ýygnadylar da adwokaty ýanyna goýan noktalar hiç şeýle informasiýa beren noktalar. Ol diýmek şular adamlar oğurlap ya satýarlar ya berýärler, on tapagy ýok. Diýmek şular adamlara garşy hereket edýär. Men ýalňyşmadan biz öwren şu meseleni Türkiýe Rimski statuýa gol çekdi. Muny Gaga jogapkärçilige çağıryp bolýar. Biz prosedura boýunça gidýäs. Farhat Meymankuliýew barada informasiýa bermese, bermeňeşdi. Bütün dünýä berer informasiýany bize bermese. Ýerki biz ofitsialna Warşawadaky Türk ilçihanatyna hat bilen ýülenir. Bize jogap berin, niýe bizim watandaşymyz diýip. Soň galan atlar görürüz. Biz ýöne prosedurany administrativ we bizim media proseduralaryny alyp bararys. Ýene hormatly watandaşlar, gyzga ýagdaýda men size düşünürdim. Tüweleme döwlet agzalary ine beýerde işleýär, kömek edýär. Ýerki protestler urunýarlar. Yani oğlunun işleri beýerde Türkmen watandaşlarymyz bilen duşduk. Ýerki niýetip bolsa, çık bilýän bolsa, gelip goşulyp Warşawada bolsaňyz, öz haklaryňyzy goran. Biz Farhat Meymankuliýew Juma tapar derde baýat boýunça we Türkiýedaky bizim grajdanlarynyň haklary bozulýanlygyny Türk ilçihanatynyň öňünde çıkış edip şonu Türk ilçihanatyna we bütün dünýä yani mass media habarlar getirir. Vatandaşlar men şunun bilen efir muhtaryan, size birinci bilen jogap arzu edýän. Görüş gidip dur. Biz bu görüşi ýöne bir 3 günlük, 5 günlük däl, bir aylykmy dakansa gitmeli. Şoň üçin goşulmady. Egerde bize goşuljak bolsaňyz paralel gidin. Paralel gidip bilmeseňiz, bize maddi kömek maňa gerekkä, ine fond wa, pulu atyň öýde bugalter wa, atçotlar wa, öýleri ýa-ni sobar. Bar pullar birinji bilen plakatlar, megafonlar, protestler gurmamak, transportda hemme zada gider. İkinci bilen egerde maddi kömek edilmeseňiz, videolar paylaşyň, videolar paylaşyp bilmeseňiz, kommentaar ýazylmasaňyz, öz aramyzda gürleşip bolup geçýän zatlary, bizim aýdýan zatlarymyz, bizim size berýän habarlarymyzy getirmäňizler. Türkmenistan daşyna watandaşlara haýyş edýän, öz garyndaşlaryňyza, dost, ýaryňyza, tanşygyňyza jam edip aýdyň 27 oktýabr gaýrat edildi, köçe çykdy. Bize 27 oktýabr gaty wajyp mesele bizim üçin biz köçe çykyp agyrymyz bolýar. Türkmenistanyň içinde ruhdan açan adam görmeli ýeki özlerli we haçandan bir zat bolaýsa bar adamlar çykjakdygyny gözýetmeli. Onu ol ruhlanýar, onu ol psihik tarapdan güýçlenýär we gorky ýuwaş-ýuwaşdan ýygyplanýar. Ine şoň üçin birinji aksiýamyz ine 20 oktýabr. Oň ýyldan ýyldan aksiýa gider. Şoň üçin Gurban Berdimuhamedow taýýarlanyp türmede garaşyp dur. Siz hökman suratda cezalarınızı çekmeli ve biz sizi yani kariyede eltip şu yerde sizin cezalarını vermeli. Siz prestupnik adamlara karşı Türkmen halkının genosid ediyen halkara maşennik ve halkara cinayet adamı. Şunun için biz sizi cinayete hökman suratda Türkmen halkı çekmeli. Hormatly vatandaşlar, ine şunun men efir mutaryan inneki duşuklara çeli. Sağ olun.